Hormatly watandaşlar, eziz türkmenim! Gynansakda ýurduň içinden ajy ölüm habarlary dowam edip dur. Ol keseliň ady tozan 20 diýýäler, emma covid 19 diýlenok. Näme üçin? Bu Garaşsyz Bitarap Türkmenistanyň dünýäniň ýüzünde belent abraýyny düşürmezlik üçinmi? Ýa galanja milleti ol tozana garyp ýok etmek üçinmi? Näme üçin dünýe dymyp dur? Näme üçin kör? Bu zatlar haçan gutarar? Millet gyrlyp gutaransoňmy? Haçan daşary döwletlerden kömek sorajaksyňyz? Haçan? Munuň üçin näçe adam ömri gyrylmaly? Jogap beriň! Bu ne adalatsyzlyk, bu ne zulum, eý zalym dünýe! Ynsanyň gadyr-gymmaty bir köpekçe ýokmy ýogsa? Menden size rehim-şepagat ýokdur. Ýaňy doguran çagaňa çenli kelläňizi alaryn. Ýaňy doguran çaga, se itiň çagasy it bolup ýetişýär ulalsa. Eý, türkmeniň pälwan köpegi! Eýsem, ýurt daşynda çagajyklarynyň eklenji üçin goýun bakyp ýören arslanyň ol köpegiň damagyny çeýnäp, güjüklerinem parçalajagyna ynanaňokmy? Ol halk. Hawa, halk. Meniň halkym. Sada türkmen oglany. Ol öz işi bilen halalja gazanyp, alanja pulunam öýüne iberip çagajyklarym hor bolmasyn diýip işläp ýören mert ýigit. Emma ol häzir däliredi. Gözleri hiç zat görenok. Mundan soňra kellesinde ýatsa-tursa diňe ar almak pikiri bolar. Ol özüni nirä urjagyny bilenok şu wagt. Ol arslan suwsady, gana suwsady. Indi ol bir köpegi däl, müň köpegi parçalar. Ony bu derejä sen getirdiň, unutma. Sen näme üçin oň çagajyklaryna, ýakynlaryna, mähribanlaryna azar berýäň? Basyş edýäň, gynaýaň. Senden soraýaryn. Seň çagaň, aýalyň, ene-ataň ýokmy? Seniň edýän herekediň dogrumy? Belki seň üçin dogrudyr. Sen haçana çenli bu ýol bilen ýörärsiň? Haçana çenli jogap ber! Bu ýoluň soňy görnüp dur, men muňa ynanýaryn. Sen çarhypelegiň nämeligini bilýäňmi? Eýsem, munuň ýaly näçe türkmen bar seň zulum etdiň? Habaryň bar. Seniň köp zatdan habaryň bar. Her adam eden etmişine özi jogap berýändir. Onuň aýaly, çagasy, ata-enesi, ýakynlary jogap bermez. Goýunam, geçinem öz aýagyndan asýandyrlar. Bu nadan oýun uzaga gitmez emma. Gün geler, sen ol arslanlaryň, guduzlan arslanlaryň öňünden gaçyp gutulmarsyň, girmäge deşik tapmarsyň. Şonda seniň üçin örän giç bolar. Oýlan.